El sarpiyat mehribanlar. Hormatly mihbarlar, edi diýleşler, sizi ýene bir gezek ýetip gelen täzil bayramı bilen tüýsürekde mutlaýar. Täziliňiz gutly bolsun, täzil her ýeriňizde rızkyl döwlet bereket getirsin. Bizi eşretli zamanda ýaşadýan gahrman arka damymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Yankı gyýylaň içinde görke dewlen saýlamp duray. Bir-biriňize seretçiňizden bildim la. Ýöne taýda iş döküşip durar wagtam bolmady-da. Howa. Sen nerden bilýäň? Nädip bilmejek ay? Muňa söýgü diýerler. Ol aşyk bolupdyr. Agzyndan tütün çykýar, göreňokmy? Ýok. Ay, sen nerden biljek diýsene. Hal ulalaňsaň görersiň. Dost. Biz berde näçe wagt bäri işläp ýörüs. Bize sataşýan owadan gyzyň sanysaň ummana ýetjek. Ýöne sen şeýle oýa watanyňy birinji gezek görýän dost. Bir hili buyurgan galyň bolyn ýüregime wagtda. Beýle ýüregiň awaýan bolsa kömek etdi. Wag nädip? Mesele şonda. Ýöne umydy ellenmermeler. Geldiň mi gyýyp? Nebeýle eglenniň? Bize seni ala dedi buraduk. Eýgilik mi beri? Eýgilik ejejan, eýgilik. Eje, sen bir bilsedin. He? Häzir Sewda merkezleň içi şeýle bir gyzykly, şeýle bir gyzykly. Şeýlemi? Adamlaň aňyrsy bärsi görnän. Ay ýoga. Howa, dukanlarda da arzanla düşüp dur. Bahalary militerli. Jigin diýen zatlarynyň hemmesini getirdiňmi? Howa hemmesini getirendir neje? Bolýa, gel hany Ece. get. How? Gyzyklyarym Sewda merkeziniň içinde talipler teatrnyň artistler çykyş etdi. Olar şeýle bir gyzykly çykyş etdiler bolyn. Ha. Eje, meni olar barady, gepleşik taýarlajak. Ay goýa. Bitdim ejejan. Giýjeň içinde nire barýaň? Muňa seret. Oňa del, muňa seret. Ine şoňa seret.
Berik Ferit. Şuňa Ferit. İň kiçijek süýrençi tapdyňmy? Maňa Ferit. Gözüň giňirä açdy Ferit. Ine. Ine. Şuňa ýydan süý. Ine maňa Ferit. Turduňmy? Goğuň näme? Marlapçyk süýjü gidipsiň bolýan mene turuzmaga da dözmedim. Özüň oýun aýdyň bolsa-da. Goğuňyz näme? Ine. Tapda. Begenjiňizden ýaňa eriniňiz ýeten ogy. Kiýpiňizem çaq. Täze ýyl ýetip gelýär, biz şoň üçin begenýäs. Men näme üçin begeneýin diýsene. Ogyzyň keşfi ýüregimden çykan ok. Ya, maň ala dedip beren zanyna seresene, owuntuk. Serede maň ala dedip beren zanyna. Sen ýüregiňdäki şo ýyzy nirden tap boljokdygyny sana aýdyp, seni begenireyinmi? Aýda ne? Oy ne diýämeň bilen. Ine. Oýunyň alany ogy senem. Näme? Oh, dur, bu däl. Aha. Ine. Ha, ine. Eywoy. Bu şol. Bu şogy. Nirden aldyň muny? Aýda aýsana nirden aldyň? Administrasiýa gidip haýyş edip ýüz tutdum. Şoňulky Sowda merkeziniň öňünde edilen video ýazgylary oturup öwrendim. Öwrenlik pekki, öwrenlik. Ay howa bar öwrendik howa. Soňam şo Sowda merkeziniň öňünde mülküden taksasynyň belgisini belledim. Ondanam gidip şo taksi sürüjüsini tapyp, oň bilenem oturup gurlaşdym. Pekki, gurlaşdyk. Howa gurlaşdyk. Umuman aýdana saňa degişleri 16-njy tapgyra düşürip durýan kyny. Ay goýsana. Owo, onu gözüňe getir. Gyýdyň suraty elimizde. Salgysyny bilýäs. Bir şo goňşy golamyndan sonra tapaýmal onu. Mesele ýok. Be. Ey pekki, kiçikki. Gaty zorowsyz. Şu dünýede iki tane akyllar bar diýseler, biri sen. Birem men. Ey sen kän gurlemede bara. Ýöregin gözälle beýdi oturman. Düşýdimi? Gitdik. Uy. Bagışla, gerek boljak. Oturağı. Oh. Salam aleyküm. Ha, waleyküm O esselam. ýagdaýlaňyz? Yaxşı, yaxşı ne? Nire basaga ýolup barýaň o? Men mi? Ha. Yeke tuğda var ya. Ýeke tuğda näkeypine mi? Geleceğim Hey! araştı. Yeke tutdi men näme diýseň di. Ýöne gowjy edip di. Ýeke tuğda däl. Basarsa. Ana. Ine bolly. Näme boldy? Ýok, o bolly diýen. Ine su diýsiň bolýa. Ha, ýörmenek diň. Oho. Min, Menen mi? min. Miniň ha min nip durmanda minjak bolan miniň de gedinde. Bolly, ana bolly. Howa. Bağışlan. Salam. Salam. Men telewiziýadan. Maňa siziň teatryňyzyň artistleri gerekdi. Jigim, teatrda artistken. Sen diýen artistler kimler bolmaly? Olaň ad familiýasyny berip de. Derrew tap berer. Wah, men olaň adyny bilemok, familiýasyny. Bir siziň teatryňyzda işleýänini bilýän. Men olaň çykyşlaryny gördüm. Şo barada da gepleşik taýýarlajak bolýan. Sen diýen artistin uzunmy, keltemi, daýawmy, hormy? Bu açygyň teatryň artistleri her ýerde çykyş etýärler. Sen olaň ütköşürak alamatlaryny bilen okmy? Hawa, ana şeýdi barym. Allah canlarım. Näme diýsem kem? Olaň biri Selin Sıpat, käkil perreň bir ýigit. Biri kelta boýly, mulaýym oglançyk bolmaly. Ýene biri odan tan hereketlerini edýän gara peleň bir ýigit bolmaly. Artistlerimiň hemmesi mulaýym, käkil perreň, owadan tank hereketlerini Pek edýän yapsın, ho! artist Ha, kendisi. bolya, bolya. Siz goňsy teatrın içine aýlanyp çykyn. Belki tötenleyin gabat gelersin. Bagışlaň bolyn, men size hiç şeýle kömek edibilemem. Hawa, ana soň ýaly. Ine bolly. Ana, ine bolly, şeýip alın. Hawa.
Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Salam. Salama soğuyordum. Salamu aleyküm. Salam. Siz şu tayda yaşayanız mı? Owo yaşayan. Yaşamda näme? Sen wadiwin yaşamalam dämi? Beterem yaşar. Yo, bolýar. Bular gyz. Bolya gelince. Men neme diyecektim lan? Näme diýjek? Şu tayda yaşayan mı? Son soracak. Şu tayda. Yaşayan. Şu tayda yaşayan mı? Yaşanı näme? Sen wadiwin yaşamalam bolýar, dämi? yaşa Beterem verdim. yaşar. Yaşa verdim. Muny gyz. Özlere yaşajakdan beýleki yaşajakdan gelince. yaşajak ýerden bolýar. Yaşa verdin yaşadı yönü yaşayan mı yaşamayan mı? Son soracak oğlum. Yaşa verdin boldy. Şu tayda yaşayan mı yaşamayan mı? Son soracak oğlum. Bilýäňiz mi şonu? Sen bilýärmi? Ha? Bilýäniň bilmeýäniň meni bilmelimi? İlki sen bille. Wagt senin bilýäňiz ýa bilmeýäňiz bilemok. Senin bilýäňiz ýa bilmeýäňiz men bilsem men özüm bilirdim. İlki sen bille. Onsaň men bileýin, sen bilýäniň bilmeýäniňi. Men nerden bileýin senin bilmeýän zadyňy? O nädip bilmeli sen onu bilýäniň bilmeýäniňi? Yok. Men bilemok. Ýöne senin bilýäňiz bilmeýäňiz ben bilemok. Sen bilýäniňi Bilem- bilmeýäniňi bileňok. Hawa ýöne siz bilýän Ýöne bolsaňyz. men bilmeli. Hawa siz bilýäňiz mi şonu? Yo sen ilki bile. Bilýäniň bilmeýäniňi. Onsaň men bileýin diýene saňa. Yo siz bilýän bolsaňyz. Aýtaýyn biragyz bilýänni. Körpe sen bilýänmi? Bilemok. Ene bilen bilenok. Ana olam bilenok da. Näýin Onsaň bolla? näme dilli seni? Ha. Ene şu goşşagadla mäki dişýän. Hawa. Han ha hoýeri. Hawa. Hawa ta. Şo jaýy hawa. Onsaň men taňa aýdyn şo gyzyň nirde ýaşaýan. Ha biz size kömek edýär, siz hem bize kömek edýäň. Boldy da tut. Esasy bilýäňiz dämi? Ýörüň, ýörüň. Şu çaýdamy? Hawa hawa ana hoýeri. Gelin, gelin. Näme üçin üçebatsyň? Men üçebatsyym oga. Ha, 3 dämi? Yok. Näme üçin dörde batsyň? Men hiç dat diýem oga. 4 dämi? 5 taun. Yok. 5 näme üçin batsyň? Ay, ine onna gelecek 10 kimi? Yok. O näme 10 näme üçin batsyň? İň ýokarka ol. Yo, onun ýokarda gat ýok, gelecek 13, 15 ýok. Näçinji gatda ýaşaýan? Yok, aralyk ýokmy? Aralyk. Ba? Bar bolsa, men 2de ýaşaýana. 2de ýaşaýan. 2de ýaşaýan. Ay daýmala keriňizde 2de ýaşaýan. Aýtdyrmagy goýduňmy? Bolýar. Durawır, ilkiden an maşgula çyksyna. Ýapylaby. Ine açyldy gelecek. Gow, çygym. Men berde ýaşaýan. Ha, berde diýär. Getir. Ma. Maning zamalyň. Hani, bolýar, getir. Indi näme? Bilmedim. Ewa. Hiç kim yok. Ha? Hiç kim yok. Hiç kim yok? Hawa. O hiç kim yok diýär haberde. Goňçular öýünde däm kaýa göreli. Ona gördük. Manam gördük. Şonu gördük näil pikir edýär. Ewa. Nire gitti ya? Vah! Maňa herede. Feyran! Feyran! Gelle verik top oynap görmedi. Gözlep görme seni. Gör. Gözlep görme seni. Onu görmeli, bu tarafı görmeli.
Assalamu alaykum gelesi. Salam. Men şu sizin elektrik enjamlaryňyzy barlamak üçin geldim. Düýnem gelip gitdi. Sizin kärdeşleňiz. Ha şeýlemi? Hawa. Şo näsazlyklar ýüze çykypdyrmy, näme şonu barlamaly boljak da Ne gelesi. sağlıklar. Yeri bolýada. Geçin. Ha sağ bolun. Hey, salamu alaykum. Waleyküm salam. Kimsen? Kim men? Kimsen? Elektrik enjamlary barlamaly geldim. Elektrik enzamları olsa oňa var oňa. Oňa me. Sağ bolun. Gelnece ağam. Gelnece. Neme ağam? Sizin kıyızınız yok ha? Näme? Neme? Men neme diýjek bolýan? Arada elektrik ulgam üçin bir gyz tölek edenne artık baçırak töläpdir. Oňam kepilnamasyna öý salgysy aýyrsaýyl. Şonu gözläp gördüm. Ine de suraty. Oho, keýwany. Oğdunca maşala kene. Sen morda körpämede gelinlik gözläp ýordun boly. Şunu şoň bilen duşuraýdak näil bolar. Dogry aýdýaň. Inim, avaz garas. Men esim sasen soğuyt bile gözler Yo bola. yo yo, dur ağam dur. Sen öz işin öz başyňdan agdy goýdýan. Sen arkaýyn işiň bilen boluver. Alada hiç. Yok Häzir yok men- yok yok yok. Men özüm tapamsyň size habar edäýän, bolýarmy? Inim, gel bir kağıda çay bir çıkdı. Yok, ne diýip bolsa soň. Sag bolam, sag bol. Sag bolam. Şumy? Hawa. Ine şu. Öz vuruşo däme o men maskara däme. Hawa şol. Dur. Bas. Oo. Salam. Gelin. Sağalar. Tuvelem kelber. Salam. Men sizin ayaz babaňyz, men sizin mihmanyňyz. Ay tuveleme. Men ýörüýte siz üçin garly daglardan aşyk geldim. Tuveleme. A goşgy bilýärmi gyzym? Hana aýdyp aýdyp ber ber gyzym. anna. Tuveleme. Başga çaga yok muydu? Bar Ayaz baba. Ayaz babaňyz gelipdir. Gelin çağalar. Ay durun varyň. Sowgat basylyp alnanok. Sowgat goşgaýdyp alnýa.
Bar çağalar mı şu? Hova ez baba. Ha, başka çağa yok ha. Yok. Ay tuvaleme, cigiğini de mi yok ha? Ay tuvaleme, berekella çağalar. Hani koşku bilýäňiz mi? Allah, koşkuyuňyz aýdyň. Ay berekella, mene sizin her biriňize aýraty sowgat bermäle wagtym ýok çağalar. Ine sowgat, ine de siz paýlaşaýyň. Bu dele kena ho. Uy, ya bu dämi? Salam aleykum. Wa aleykümselam. Oho. İnim. Neye bakılmat? Gülşat diýen bir gyz pizza targapdyr. Gol çeksinle alyp galaýsyn. Gülşat. Owa. Pizza sargaptır. Beh. Gülşat. Han berik gel gıydım. Gülşatsan, sen pizza sargadın mıydın? Vay kalkın bana pizza attırsa o kalkınca. Yo. Gördün mü? Bizimkiler yermencedir. Pizzanı neye doğru getirenem olsan alayındır. Yöne töleğin hükman neçer. İnni sen hakik sargı dedenleri yeni pizza getirmeli vardın. Bolýa sağ bolun. İştäňiz açyk bolsun. Ýöne neme de gyzyňyz ulalsa şuň ýaly owadan bolup ýetişdin. Be. Men bunu bir yerde görenmemeň detdi. Ay ýoga. Siz onu tanaýaňyzmy? Ýaşaýan ýerinden bilýäňizmi? Men onu nereden bileýin diýsene. Men bunu Taşeryurt filmindäki aktrisalarym birine meňdetdim. Kinoda görüpdim. Al oğlum. Bey, bolýa. Aha, sağ ol oğlum. Uy, eşdeňmi? Eger ýerde ýalňyşyp pizza getirjek bolsaň, biziňki getiräýin. Garşy bolup durmar. Yürücüğüm yakınıma gelenler
Göde bilen erkime alanna Yılgırıp mehirli gülenne Gözlemen yakanna aklamalar Yürücüğüm yakınıma gelenne Göde bilen erkime alanna Yılgırıp mehirli gülenne Sözlemen yakarda aklamalar Yürücüğüm yakınıma gelenne Göde bilen erkime alanna Yılgırıp mehirli gülenne Gözlemen yakanna aklamalar Dur, bana kal. Oğlanlar, kebirlerinizin hareketleriniz sağın takidine kavat gelin o. Durdu, sen hareketin birazcık koğuşarak geliyor. Merdan, sen hem yüzün tutuğurak. Demede oğlum tanısın gelsin al ya. Yer bol ya, hani koğuşa tayyarlanın. Çıkışımıza da az vakit kaldı. Hani, indik çıkışımıza seyredelim. Diňe sana bu kırmızı güllerin bari Mana bakan o gözlerimin hayran Bu kalbimin bilsen yekesin intidari Bile geçen her fırsatı atlayan Süyenimi gözlem sürlesin Senin başı ödüve görmesin Durmuşumu dinlesin bilen bağlanan Bu geceler yetmerin dana Aydımım dinle bir sana Birce sevgi sözün bit bana Mehribana Alayt, berekella der sana. Aydımın koğuşak, kızın duyduna. Aydım neyme? Kömelük göğüren yaldır öydeniz mi? İneyim, sözlerini ayıl sayıl etmeli. Sona dikkat et. Hani sakna, rekvizitler tayyar mı? Hani inniki çıksa seyredelim. Ediydim. Men sen goňurýan ak güllüň aldım. Men häzir sen ýaryna uçup barýan. Ne ettin ay? Bolonok, birazcık sadiyanrak diýsene. He, sadiyan. Huwa Düşünün. sadiyan. Huwa. Ediydim. Men sen halaýan güllüň Bolonok. Birazcık kovcanyným bir kamynrak, diýay kamynrak. Salaca. Bolya. Ediydim. Men sen halaýan güllüň ýöri sen üçin aldım. Häzir men sen ýanyňa uçup barýan. Bolonok, dur. Bolonok mu? Hayalrak ettin, hayalrak. Ediydim. Men sen halayan güllüňi allam. Dur. Ne sözüm çekip almalı sen? Azıcık çaltırak edey, can çıkayım o. Bolya. Ne gidi onday mı? Düşündüm. Gitti. Huwa. Ediydim ne de halayan güllüňi allam, häzir uçup barýan ýanyňa. Oldu mu? Hawa. İliyim, derlep yetmedin mi gurlep yetmezsin. Düşündün mü? Hawa. Var anırda tayyar. Neyme? Hihik git durdun, bar senen bile git. Varın! Bolya. Hani? Alp barcı gelsin. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar, edil illeşler. Biz sizin üçin ýörüýte täze ile bagışlanan şowhully konsertimize başlaýar. Sizin hemme jaňyzy ýetip gelen täze bayramy bilen tüýsürekde mutlaýar. Edil arkadamyzyň parasatly ýol başçylygyna rowaçlygy beslen diýarmyzyň her bir maşgala ojaklaryna şadyan çağlaryň gülki sesleri ýanglap dursun. Gulgun şol ýurdumyz hemme taraplaryn pajarlap ötsin. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen bayramçylyk konsertimize başlaýar. Umuman ervetler. Yöne birazcık sözlöňe seret. Umuman konsertimizin gidişi ervetler. Yöne bir yekece yetmeyen zat var. Oğlum, süýgü.
Kardeşleri ediyid vatandaşlar, ediyid arkadamyzyň parasatly baş tutanlygyna ýurdumyzyň teatrlaryny bir näçe ajaýyp sahna eserleri sahnalaşdyrylýar. Bugün biz size hormatly prezidentimiziň parahatçylyk sazy, dostlugynyň sazy atly kitabynyň uğur alınıp sahnalaşdyrylan sahna eseri Haw körpü. Alo, Pekki. Han televizor aç. Şu alıp barca gyz biziň gözleýän gyzymyza meňzeýär. Ba. Haw. Hut şoň özi. Häzir derrewjik begençe buşlaýyn men. Oha, o näýir seni birinji buşlamalay? Birinji kim görenmärse şo buşlarda. Sen görenmädiň anamyň ýokdy. Men aýtmadymy sana şoň şodugyny? Özüm bilýärdim la ýok. Gaňgaňy derrew garnyň aly bermesene. Men häzir begençe jaňat buşlaýyn. Ey, telefon şeýdi bilýärmi? şo spektaklaryna çykyş eden artistler bilen söhbetdeş bolar. Alo. Dost, buşluk. Sen periňden uçgulak tapylly. Ol häzir Aşgabat teleýlymyna gepleşik alyp barýar. Ady Bägül, familiýasam Garlywa. Ay ne ettin ay? Sağ ol dostcan, sağ ol. İçime kuşlarından yal oldu. Bolya dostcan, bolya. Men häzir özüň ýanyňa barýan. Bolyamy? Bolýa dost geliver. Men garaşýan. Şu demi? Owa, Senet, ne diýäsi sene? Häzir sen gülü maňa berýär. Şeyteni dost, gayrat et. Dost, şun ýaly ýerde. Dogry aýdýan. Onsoň menim maňa berýär. Sene meltip berýän. yene men may. Dost, şun ýaly ýerde gerekde. Gayrat et. Biz sana garaşýan. Gowşurgun. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Näme agaçudan ýalwaryp durdyň? Kim gerek? Maňa mi? Owa saňa. Bir gereklimiz bardy golyn. Han düşnüp durak gurlesene. Kim uğratdy? Kim uğratdy seni? Mene yürüdüm. Dur, ho, dur, Ferit oňa. Ferit. Boyun görýän bol adamı. Şu dünýä saklap duran güýjüň söýgüdigine, ynamdygyna adamlar näme üçin ynanmaýar kanay? Görýän boly boljak däl öýdýän dost. Başladı. Seyran. Seyran karastana. Bägül. Bägül. Salam. Salam. Bu Gül bilen çakylyk size. Teatrda konsertimiz bar. Barın bolýarmy? Uy, Garaşar. bolýar, Şu teatrda. bolýar. Bolýar.
Yürücüğüm yakınıma gelenne, göde bilen erkime alanna, yılgırıp mehirli gülenne, gözlemen yakanna aklım alar. Yürücüğüm yakınıma gelenne, göde bilen erkime alanna, yılgırıp mehirli gülenne, sözlemen yakarda aklım alar. Aklım alar. Yürücüğüm yakınıma gelenne, göde bilen erkime alanna, yılgırıp mehirli gülenne, gözlemen yakanna aklım alar. Yürücüğüm yakınıma gelenne, göde bilen erkime alanna, yılgırıp mehirli gülenne, sözlemen yakarda aklım alar. Yürücüğüm yakınıma gelenne, göde bilen erkime alanna, yılgırıp mehirli gülenne, gözlemen yakanna aklım alar. Yürücüğüm yakınıma gelenne, yılgırıp mehirli gülenne, sözlemen yakarda aklım alar. Hormatly mehmanlar, edi diýleşler, ynha bugünkü konsertimizde aramyzda meşhur jurnalist gyýdymyz Bägül Garliýewa da bar. Ol bugünkü biziň konsertimiz hakynda makala taýýarlamagy hyýallanýar. Gelin şoň üçin gyzgyn el çarpışmalar bilen Bägül Garliýewany hormat bilen sahnamyza çagyralım. Hormatly mehmanlar, gaderli ýeşler, aslynda jurnalistler sorag berýär. Ýöne bu gedek biz jurnalist gyýdymyza sorag bereriz. Sorag şeýle. Bir ýigit bir gyzy bir wagtda görenne ömrüni duýup görmedik duýgularyny duýýar. O näme anlady? Aşyk bolanlygyny anladýar. Men şeýle uzadanmagdym, sen ýokma, uzat men elimden çat bolsun. Bolýam, düşündüm. Bir ýigit aşyk bolan. Siz ona nähil garardyň? Mene siz bilen aşyklyk barada gürrüň edibiljek gel. Ol uslypsyzlyk. Minnetdarlyk ışyň orun tutup bilermi? Siziň berýän soraglaryňyz meni geň alyrýar. Sizem men jogaplaryňyzy bilen geň galdyrýaňyz. Nädip? Meselem men ýaly bir ýigit sizi çyn ýüregi bilen söýsün. Siz oň bilen ömür waky bile bolmagy razy. Durany. Siz soraglaryňyz bilen tomaşaçylary ýad etdiňiz öýdýän. Gelin gowsy konsertimizi dowam edelim. Tomaşaçylarym gyzgyn el çarpışmalar bilen meni gollarlar diýip umyd edýän. Hormatly mehmanlar, gaderli ýeşler, konsertimiz dowam edýär. Bolýa, dinle. 1, 2, 3, gittik. Bägül. Bägül dursana. Bägül. Bägül han dursana. Garaşsana Bägül. Hany bir düşünşeli. Sen bilen gurrun gutordy. Beýdimesine Bägül. Aljyrandan aň açar. Nähak gowunyňa degipdirin. Öň pikir etmeli keňi. Men senden beýle zada garaşmadym. Bärde beýdip durmaly. Ýör oturup düşünşeli. Ýok, sen bilen gurrun gutordy. Bägül dursana. Göçdüňmi? Howa, Menem göçdüm. menem göçdüm. Ine. Göçdüňmi? Ine göçdüm. Guran çatnamyda ma ýykyryp çympityrak boldy. Peki. Kiçikge. Siz bir zat edämeseňiz mene näme etjek bilemok. Tutjak bolan guşamyzama uçdy gitdi. Aslyndan ýerde näme gürlemeligini öwrenmeli. Şoň ennek etmeli. Ya dur wolla dökül.
Ya da sen molla otur. Ne deyin ne? Yalvar yakar etsen raýyndan gaýtaryp bolmazmyka? Hay ne bileyin ne? Para satıl çemeleşmesek boljak däl o. Şey dipmi? Yok, beýdip. Ay. Şey dibem bolsa.